Assalamu alaikum, mehriban vatandaşlar. Hacı arkadağımız özünün Türkmenistan Beyik Üpök yolunun Yürüge adlı kitabında şeýle diýär. Ahlak ruh kımmatlıklarımızın baş maksadı adamı yaman yollarını saklap, ýagşy yolu ünlemekdir. Şoň esasında da ahlak taýdan kemsidi yetişen, kämil düşünjeli adamlaryň sanynyň köpelmegine täsir etbilmekdir. Ajaýyp durmuş döretmäge gatnaşmakdyr. İl içinde ahlak kımmatlıklarını ünlep, adamları yaman yollarını saklap, ýagşy ýola gönükdiren keramatly adamlaryň birem Agişan atamyzdyr. Agişan pir 1788-nji ýylda Garagum tehratyna owalaryň birine eneden bolýar. Agişanyň atasyna Mehmet Said ağa diýen ekenler. Ol il içinde ul hormatdan peýdalanýan adam bolupdyr. Agişanyň kakatynyň adan ady Gurbannadyr. Ýöne oňa köplenç Mollanadyr diýen ekenler. Ejetiniň ady Ajap Sultan. Mollanadyr bilen Ajap Sultanyň uzak wagtlap çagasy bolmaýar. Mehmet Said ağa da her namazyna oğul bilen geliniň ýyly birikmegini dilek edýär. Soň bir gün gece düýüş görýär. Düýüşinde erenler onu namazlığa mindirip, oğlu Mollanadyryň öýüne getirýärler. Öýüň içinde orta bir ışık ýanyp dur, daş tögüredi, şugla taçyp dur. Mehmet Said ağa bu gören Oraşan düýüşini ýagşylyga öýrüp gidiberýär. Ene günlerde bir gün daň täýär çagy daş tögürek ak gara bir önünü Mollanadyr bilen Ajap Sultanyň oğul bäge bolýar. Mehmet Said ağa ady bilen bile geldi diýip agtygyna Ak Mehmet diýip at goýýar. Özi agtygynyň gulagyna adan kama daýdýar. Aýlar günler bolsa geçip dur. Günleriň bir güni Mehmet Said ağa agtygyny görmek üçin ardynjyrap öýe girýär. Emma öýde hiç kimiň ýokdugyna garamazdan bäbekle sallansaň uğrulup duranyny görýär. Ol agtygyna bir üýtgeşikligiň bardygyny duýýar. Şoň üçin Ak Mehmet ulal berende başlangyç din bilimini öýde berýär. Soňra Atajyk molla ýakdyýar. Ak Mehmet 7 ýaşynda Arap elifbetini öwrenip, eýýem 12 ýaşynda Kur'an-ı Kerim hatm edipdir. Atasy Mehmet Said ağa Ak Mehmedi Hywa medresetine Niyazguly pire akitmegi oğluna sargyd edýär. Ak Mehmediň Hywa medresetine okuwa ugrajak mahallary maşgalada bir pazygaly waka bolup geçýär. Oň bir inisi keni çağa wagty guya gaçyp helak bolýar. Bu wakany şeýle gurun berýärler. Bir ak maýany möjek darap helak edýär. Şol maýan ýetim galan köşegini de Agişan atamyzyň şol inisi esewan bolýar, süýt berýär, bakýar, uloldyýar. Günlerde bir gün ýanky düýe öýe gelip, howluda her ýan urunup, set edip başlaýar. Soňra bolsa ýerinden galyp, çöle tarap ýüregi gurýar. Janawyryň bir zat ýaňlatmak isleýändigini aňan Mollanadyr, şol düýäň ýedine düşüp başlaýar. Düýe ony 8 ýaş oglanyň kelek bolan guýusyna getirýär. Çağany şol guýun ýanyna da jaýlaýarlar. Mollanadyr öz ogluny elin Niyazguly pire eltik gaýdýar. Niyazguly pir öz täze topsuny Akça molla diýip bildirýär. Niyazguly käbir çeşmelerde bolsa Ýazguly halipa
İdris Faban şägirdi bolupdyr. Niyazgul Pirin 18-nji asyryň 1-nji ýarmynda Halaç etrawynyň Gyzlaýak owasyna doglandygy, ören alymly hemde keramatly pir bolandygy, Bukhara emiriniň geňeşdary bolandygy hakynda taryh maglumatlar bar. Niyazgul Pir Akçy mollany beýlek soplaryndan has gowurupdyr diýerler. Rowaýatlaryň birinde Niyazgul Pir namaz wagty Allahynyň gudraty bilen Käbede namaz okap durmakty. Şol ýerde öz täze sopsynyň Akçy mollanyň namaz okap duranyny görýär. Akçy mollada namaz wagty Allahynyň iradaty bilen hyýalyny Käbejanyna namaz okap durmakty öz halifasy Niyazgul Pir görýär. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. 20 ýyl gowrak alymy öwreden sopsyna ak pata bermek üçin Niyazgul Pir uly sadaka berýär. Şol sadakada da Niyazgul Pir oňa ak pata berip Agyşan ipildenýär. Agyşan atamyz Kywa medresini tamamlap ahala öz owatyna dolanyp gelýär. Garawum sehrasyna owalaryň ilatyna din öwrediýär, alym berýär. Agyşan atamyzyň keramat hakda gurrunlar gum içindäk owalaryň ilatyna ähli ile güni ýaýrap başlaýar. Ondan owa adamlary başyna bir iş düşenni Allahynyň ýoluna sadaka edip sogabyny Agyşan atamyza bagşlaýar ekenler. Agyşan atamyzyň aýalynyň ady Hatice bolupdyr. Oňa Bibi Hazaram diýär ekenler. Bir gedek aýaly bilen täze ýurt tutunmak üçin gum içinden gelýärkäler, aýaly öz ýanlaryny ýer ýardadyň ýokdugyny aýdýar. Agyşan atamyz bolsa häzir süýtli tugy ýerdiýär. Ýanlaryna bolsa hiç zat ýok. Aýal geň galýar. Bir guya ýetenlerini mal sürüp gelýän adamlara duşýarlar. Olar owa adamlarynyň Allah ýoluna sadaka eden mallar eken. Ýanky adamlar şol mallar bermek üçin Agyşany gözläp ýören ekenler. Soň şol guýyň ýanyna bir kerwen gelýär. Olaram Allah ýoluna tugy sadaka edipdirler. Ýagny plan işimiz oňsa Allah ýoluna plan da sadaka sogabynym Agyşan Pire bagşladyk diýär ekenler. Ene şeýdibem süýtli tugy ilýär. Agyşan atamyz aýaly bilen börme owasynyň ýeňsesindäki ýegen gadak diýen ýere gelýär. Soň ol ýer owa bolup gidýär. Şol ýerde mesjid medrese gurdurup halka hyzmat etip başlaýar. Ene merhaban vatandaşlar, Agyşan atamyzyň Bibi Hazar enemiz bilen gelip düşläp owa edinen ýeri ýegen gadak diýilýän ýer. Soňra dürli ýerlerden adamlar göçüp gelýärde, ulur owa bolýar. Owa adamlarynyň himayaty bilen hem Agyşan atamyz bir ýerde mesjid medrese gurdurup halka hyzmat etip başlaýar. Ýaşullaryň aýtmagyna görä, şu görýäňizem Agyşan atamyzyň gurduran mesjidiniň minaralary bolmaly. Agyşan atamyzyň halifasy Niyazgul Pir ýaşy bir çene barandan soň öz owatyna gaýtmagy ýüregine dugýar. Kywa hany oňa ýerine özüň ýaly kimi maslahat berýän diýenne Niyazgul Pir Agyşan atamyzy maslahat beripdir. Ýöne ol rady bolsa diýipdir. Şeýlelik bilen Mädemin han Agyşan atamyzyň izinden çapar ýoldaýar. Çapar gelip Muhammed Emin hanyň, ýagny Mädemin hanyň çakylygyny oşurýar. Emma Agyşan atamyz owatyny, owa adamlaryny taşlap gitmäge rady bolmaýar. Han Agyşan atamyzyň izinden 3 gedek çapar ýoldaýar. 3-nji gedekde owa adamlary Agyşan atamyzdan hanyň çakylygyny kabul etmän haýyş edýärler. Agyşan atamyz nökerlere siz ugra beriň, menim iziňizden ýeterniýär. Toparyň ýolbaşçysy Muň diýen sözlerine anamsızlyk etse atlaryny ýorgalap ýola düşýärler. 3 günden soň Agyşan atamyz Agyşaklyja olaryň ýyllaryndan ýetipdir.
Hayran alan topar yol açtı ve görünüşten wakalarını xana gurrun verenne onu Muhammed Emin Han amen şoň üçin sizi ve keramatly adamyň gidinden 3 gedek yolladım da dipdir. Tarihte muň ýaly ýagdaýlar ören köp bolupdyr. Sebäbi hökümdarlar keramatly, paratatly adamlary özüne ýakyn ýerde saklamak isläpdirler. Ençeme Türkmen han begleriniň, sultan şahlarynyň köşküniň ýanyna meşhur pirler, din alimleri isläpdirler. Hywa hanyň çakyly bilen bir ýere gelen Agyşan pirimiz bir ýerde din ugrundan alymy öwredip hanyň iň ýakyn maslahatçy bolupdyr. Şeýle de bolsa ol hiç hili dünýä malyna höwet etmänler. Hanyň iň fileýän adamdygyna garamazdan oň münýän ulogy atdälle eşek bolupdyr. Ýöne han wagtyň geçmegi bilen saraksy türkmenlere azar berip başlaýar. Agyşan hany pälinen gaýtyrmaga ençemegide finansiýa. Emma han onu dinlemeýär. Şeýlelik bilen Agyşan han bilen tersleşip Agyşanyň minip ýene owatyna dolanyp gelýär. Tarihten bilşimi diýäli 1855-nji ýylda Hywa hany Muhammed Emin Han saraksy türkmenlerden ýeňilýär. Agyşan atamyz owa arasynda dawa jenjelem bolsa çözüp berýän eken. O döwürler tire taýpa agdalalygy, şeýlekem alamançylyk, galtamançylyk ýoň bolupdyr. İl güni agdybilikde saklamakda Agyşan pirimiziň orny juda uly bolupdyr. Kirpilowatynyň 13 kilometr günmetar gaýry ýerdäki ýerleri peýdalanma ugrunda iki taýpaň arasynda düşünşmelik döreýär. Dawa urşa ýazmanka Agyşan atamyz ony derrew çözüp berýär. Ol siz yer üçin gan öküşek bolup ýörsiňiz. Yer bolsa doýmaz ajdarha kimin size garaşyp ýatyr. Munyňyz bolmaýar diýipdir-de, şu oy biziňki diýip hatasyny ýere dürtüpdir. Biziň zadymyz bolsa ortalykdyr diýipdir. Meseleň çözgüdi dawagar taraplaryň ikisinem kanagatlanýardyr. Şondan soň İsa'nın oy adını alan bir yerlerde hemmeler arkayn mal vakıp gedip bilipdirler. Agyşan atamyzyň ýaşan geden yerler hakda maglumatlar ören köp. Ol Garagum tehratynyň owalarynyň hemmesini diýenýäli bolup görüpdir. Goşokak diýen ýerde de ýaşapdyr, giň guýy diýen ýerde de ýaşapdyr. Ene şu görýän edem giň guýy diýilýän ýer. Türkmen halkyna hormat syla uly bolan Gurban Murad Işanyda, Molla Töre Ahunyda Agyşan atamyz ýagşy doga dilek edip ak pata beripdir. Günleriň bir güni bir maşgalada ogul bäbek dünýäge ýenýär. Olar täze doglan bäbejigi Agyşan atamyzyň eline berip oňa ak pata bermeni haýyş edýärler. Agyşan pir bäbejigi eline alyp ýüzgözüni höwetli synlandan soň Allah ýol berse iýilgün aladaly äri ýutwar peşsin diýip dilek edýär. İşan agamyzyň eline alyp ak pata beren bäbejigi soňra edermen ýutwar peşýär. Ol Göýektepe galasynda gahrmançylyk görkeden gara batyr eken. Agyşan atamyz ören halatda adam bolupdyr. Ýanyna gelýän mihmanyň niýetini, göwnüne näme bardygyny bilipdir, öňden görjän adam bolupdyr. Oň iň ýakyn wepal sopalarynyň birim Muham sopa bolupdyr. Bir gün Agyşan atamyz Muham sopa garap, "Ha Muhamjan, sen şuň suwa salma ýenjiläýsen gerek" diýipdir. Muham sopam geňirgenip, "Bak pirim, bijile gaýlarda meni ýeljip biljek barmy?" diýipdir. Soňam mallaryny alyp sürüp bakmaga gidipdir. Biraz wagtdan 3-4 tane galtamanyny uşup Muham sopyna suwa salma ýenjipdirler. Mallaryny sürüp äkidi berjek bolanlaryny Muham sopy bu mallaň Agyşan pirinkiden aýdyp ýetişipdir. Galtamanlar pirin ýanyna gelip ötünç sorap towa edipdirler. Gaýdybam şeýle ýaman işin garasynda görünmändirler.
Agişan atamız giyin kuyu diyen yerde 90 yaşap dünyadan gaydiya. Ölmedinin ön yanı jetedini bir akmaya minir koyurmögi. Dünya nirede çöktü, şol yerde de zaylama vesede diye. Akmaya Agişan atamızın çağılıkta uya kaçıp vefat bolan inisinin kuburunun yanına çöktüya. Onu şol yerde de zaylayalar. Bir döwürler dini däp desurlary berza etmek qadagan wagtlary ähli ziyaratxanalar. Şol sanna Agişan Piriň ziyaratxanasy örän gözgýni ýagdaýdady. Türkmenistan döwletimiziň öz başlyklygyny gazanmagy bilen halkymyzyň asylly ýol ýöreliglerini, dini däp desurlarymyza giň ýol açyldy. Häzir Hacı Arkadaýymyzyň hemde Arkadaýal Hacı prezidentimiziň tagallasy bilen il günüň ruh kymmatlyklary täzeden dikeldilip, geçmişdäki beýik şahsiýetlerimize, şol sanna keramatly din alimlaryna ul hormat goýulýar. Ähli ziyaratxanalarda bolşýaly, Agişan Piriň ziyaratxanasyna da düýpli awatlaş işler geçirilip, ýollar awatlanyp, ziyaratçylar üçin hemme oňaýly şertler döredildi. Munuň üçin halkymyzyň Hacı Arkadaýymyza, Arkadaýly Hacı prezidentimize alkışlarynyň çägi ýok. Goý olaryň ömürleri uzak, janlary sag, halk bekbitli beýik tutumlary hemişe rowaj alsyn. Şeýle hem illeşimiz Agişan atamyzyň 5-nji nesli, ýagny gowlugy Balşat İşan ady bilen tanalan merhum Muhammed Murat Berdimuradowyň bir ziyaratxana ul ahlas sindirenden bellemeler. Çünki bu ýerleriň abadanlaşdyrylyp, ziyaratçylar üçin oňaýly şertleriň döredilmegini Balşat İşanyň irinsiz zähmeti ýatyr. Goý oň ýatan ýeri ýakty bolsun, beýik Allah Taala ondan razy bolsun. Balşat İşanyň başyny başlan bir sogaply işlerini häzir oň perzentleri ihlasly dowam edýärler. Agişan atamyzyň öz nesillerini eden sargadam päliň peste tutup hemişe il bilen bile bolmakdy. Görüşimi diýaly Agdyr halkymyz Agişan Pire ziyarata gelip, Allah ýoluna sadaka berip, beýik bir bardan mukaddes ojaklaryna saglyk we bereket dilege diýerler. Goý gudraty işi beýik Allah Taala illeşlerimiziň ýagşy dogadylyglaryny kabul edip, ýurdumyza parahatlyk we bereket eçilsin. Hak rızası üçin bütün ömrüni İslam ýoluna bagyşlan keramatly Agişan atamyzyň ýatan ýeri ýaty bolsun. Şu ýerde ata-babalarymyzyň dini ygtykatlaryna laýyklykda ziyaret etmegiň öz bolşy edebiniň bardygyna belläp geçmekçi. Ziyaratxanalara barlanyna dilegini beýik Allah Taaladan dilemek, iyi biçilýän zatlaryň zaýatçylygyna ýol bermedilik, ýagny isrif etmedilik, daş töweregi arasda taklamak ýar şertleri berza etmek zerurdur. Bilşimiz ýaly garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz uly ösüş özgörşleri beslenýär. Gahrman Arkadaýymyzyň başyny başlan beýik özgörtmelerini Arkadaly gahrman serdarymyz uly üstünlik bilen dowam etdirýär. Köpüttaň eteginde gahrman Arkadaýymyzyň tagallasy bilen özüniň gözelligi bilen haýrana goýan ajaýyp Arkada şäheri peýda boldy. Arkada şäheriniň merkezinde taryhy, medeni selgähi emele geldi. Şol selgähde de Agişan atamyzyň ziyaratxanasyny şekillenmär. Gahrman Hacı Arkadaýymyzyň hemde Arkadaly Hacı serdarymyzyň tagallasy bilen ýurdumyzda täze meçitler gurulýar, ziyaratxanalar abadanlaşdyrylýar. Halkymyzyň ruh kymmatlyklaryna sarpa goýup, dini edim gylymlaryna giň ýol açýan Hacı Arkadaýymyzyň hemde Arkadaly Hacı prezidentimiziň janlaryna sag, ömürleriniň uzak, iýlur bekbitli beýik tutumlarynyň hemişe rowaj bolmagyny beýik Allah Taaladan dilege edýäs.